Mışık menen ördöktün dostuğu. Wenger jomogu. Bir zamandarda çoğun tokoydun çetinde çakan tam bar eken. Al tam kiçinekey görüngönü menen çoğun bakçası var ele. Bakçanın çoğduğun uşundan bilgile, ördök anı aylanıp çıguu üçün erteň menen jolga çyksa geçinde araň jetjek eken. Bir günü ördök bakçany aylan üçün ertelep jolga çıgat. Bir gana gemçiligi janında tuğanı, dosu jok. Joldan al murut daragynın astında oturgan Mışыкka jolugat. Mışık, "Kutmandy taň menen, ördök, sen jalgızsyňby?" dep suroo beret. "Owa, men da jalgızmyn" dep jogap beret ördök. "He, birok bul taňgalarlyk döle nerse emes. Adatda mışıktar jalgız bolat. Birok ördöktün jalgız bolgonun birinci jolu görüp atam" deyt Mışık. Anda ördök, "Owa, men jalgızmyn. Seni menen dost bolsam bolaby?" deyt. Mışık süýnüp, "Owa, gel bakçany çoğu aylanaly" deyt. Ördök bolsa, "Bolat, çoğu suga da süzöbüz." Mışık bolsa, "Hoy, süzöbüzbü? Men süzgöndü bilbeýim. Suwny men ança jaktyra berbeýim" deyt. Anda ördök, "Oňoý, kanatlaryňdy çırpıp, pardaly butlaryňdy gymyldatasyň" deyt. Mışık bolsa, "Meniň kanatym jok, meniň pardaly senikinde butumda jok. Eger kalasaň darakka çygabys. Oy, bul abdan gyzykdy oýun" deyt Mışık. "Men darakka çıga albaým, tırmaktarym dagy jok" deyt ördök. Eki kiçinekey jandyk bir-birinden aýyrmaly ekendiklerin baykaşat. Bir malda alardy gözдөй çurkap gele jatkan itdi görüp kalışat. Eki öten korkup bir-birin kuçaktaşat. It alardın janынан çurkap ötüp ketet. Ördök, "Men darakka çıga albaým, sen suda süz albaýsyň. Birok eköbüzden korkkan gezde bir-birimizge jölök bolalat ekenbiz. Demek, eň jakyn dostorbuz. Aýrymabız bolsa ortabızdagy mamileni suwutpaýt. Kanday desin?" deyt. Anda Mışık, "Owa, biz eň jakyn dost bola alabys. Jür, bakçany çoğu aylanaly" deyt. Oşentip ördök menen Mışık bakçany çoğu aylanyşat.